Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine. Salam. No. İyileşler salam. Buyur Kemine. Sapara soru cevap. Günümüz bugün iki kişi olup çıktık. Nemeni barlayaz. Soru cevaplarda üç adam o bir soru hem fikrimiz kan da son yani uzak vaqt alya. Şonuň üçin maslahat berdiler. İki olup çıkıp görün. Diýdiler biz hem häzirlikçe iki olup çykýas. Soňra o kim zapasda durmaly diýdik. Hmm. Aa, işli olan değiller. Olam Aydın olup çıktı. Aydın zapasta hazırlıkçı. Denep görýäs näçe ýa-da täsirini, efektivini nemesi artsa o iki kişi olup dowam eder. Onu bilýän bolsaňyz ilk başlan wagtymız 4 kişidik. O Halmurad ağa uzağa çekýär diýdi men. Nemeden siz dowam edin diýip aýdypdy. Indäm 2'e düşürdük. Owa göreli. Son Yani Kemine yekajörün devam etmeli olay mı? Menem şondan o biraz rahat neme diýen gülümsep durunda sapara. Ýekajözüm galjagyň diýip. Umuman o soru jogaplary häzirlikçe bir şey dip denep görmekçi bolýas. O soru jogaplary geçmezden ozal aktual temalar barada gurrun edýär sapara. Bilýäňiz. Aktual temalaryňam bu hepdeksi tüveleme Türkmenistanda da hiçbir problemanyň soň gelenok. Gaz barada gurrun eder sapara. Indi size gürlemeňiz üçin hawa gazçy bolanyňyz üçin Türkmenistana ilkinji gazlary, gaz turbalaryny geçireniňiz üçin hawa size bärde bolmaňyz gowzat. Ýöne men o käbir teknik taraplaryny düşünürip bereň izleşlerimize ýene şu ekrana bir animasiýa koyduk o izarlasaňyz köp zady neme diýär ýöne munyň sesem bar sesini bärde açyp bilemzok we üstesine de inglizçe. Umuman gaz turbanyň içinde bir basınç bolýar. Şo basınç kömegi bilen gaz akýar. O nokotdan beýleki nokota. Indi soğuk hawalarda basınç azalýar. Basınç azaldıkça da turbalaryň içinde akşam peselýär. Se aýtdy, ýa akış basınçyň kömegi bilen emele gelýär diýip. Ýöne Türkmenistanda da onuň ýa sowama nokodu bar. Eýem 10 gradusa gelen wagtda neme dip başlaýan ekene. Ýuwaşlap sapara islendik neme. Min ona gelenle. Yok 10 gradus. Bu plus 10 gradusta da eýem ýuwaşlap başlaýan ekene nemesi. Ol neme geçen wagtda hasam durýan bolmaly Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy. Soň onu akytmak üçin aňyrdan basyşy artdyrýaňyz. Soň saparaga ine geçiren wagtda näçinji ýyldy? 92-nji ýyl, dogry dälmi? 91, 92, 93, o şöyle 94. Şo ýyllaryň turbalary çydamaýar. 25 ýyl ömrü var bunun. Umuman näme diýerler? Turba birinciden ýerin aşagynda bolýar we gowy izolasiýa edilen bolýar. Ýani daşky howa şertlerinden täsirlenmez ýaly ýagdaýa getirilýär aslında turbalar ýöne. Türkmenistanda şo şertler ýok. Gynasakda kışam her türlü bolup bilýär. Sibiriň sowugam gelip bilýär käbir ýyllarda. Gelmänem bilýär ýöne. Yo daha şoğudum ol Oktyabrsky değil ya da Niyaz Fetrawoğlu. Şo demeleri şo gırın demesi de Kazakstanyň gyrı Ustýurt diýen. Şo taýlary Sibirden hiç ýük göçük demesi ýokdur. Soğukdur. Gaty soğukdur kışı. 27-30 çenli barýandyr. Ne sapara şeyler ak ýagdaý. O söz sizde ýine Türkmenistan şu wagt doňýa. Neme? Ben beherdenden biri. Komşu saýdan eken bu ýyl gışda Ýewropa doňýa Putin gaz ýapypdyr diýip. Indän diýe özleri doňup durdy ýa. Ýewropada
16-12 gras bir zatlar görkezýärdi geçen hepde. Bu hepden Doğuyan ägile. Avrupa yok. Bizden yılın içinde otuyoruz. O iň soğuk ýerinde oturup Qadam yakamda okuna. Odur yakkesin. şeylerak bir ýagdaýdy ýa Orsun propagandasy ýurdun içine çelli Şimdi barýan neme, ekinde. şimdi berde bir zat var da. Şimdi şu kanunun üstünlüğü olmasa ne qadağınız normalni yanar, ne suğunuz normalni akar, ne köçäňiziň tämizligi ya da asfalty yenisi düzelir, ne başka dadınız. O kanunun üstünlüğü şonu durmuşa geçirilmeseňiz hiç dadınız iyidili bolmasy mümkün nädir? Şuňa türkmeniň düşünmesi gerek de. Ýöne türkmen buňa politikiniň ara bagy näme diýip soraw bererde. Şonu näme deýin. Kanunun üstünlüğü bilen gadyk näme galtaşýan yer wam diýip bilýärler de bizim türkmen. O şeylere näme diýär pikir ediş nämedi. Ne hizmetler vardır. Gaz, su, yol, kommunal hizmetler, onun yerli ulov, yani transport, yani cemiyetçilik transportu vardır. Şolar elektriğin hemmeti yani devlet kuruluşları tarafından verilenle çok hizmeti 70 yıllar şunu olmayanlarını Sovet demesi, Suud etti. Olyake Sovet demesinde de değil, yani Avrupa'nın içinde de satçılager var da. Şolun içinde de bir idil bolan yeri yoktur. Evet, bu tektörler aslında pembe tektörler devlet eğitiminde merkezden dolanış bilen idili işlep bilmeyeni bu Suud bolanda da inni bu da atlar Türkmenistan bilen näme demesi var diýelim toğragam orta çıkar. Yani şu hizmetleri vermeli ya da kurulmalı, yolu koymalı. O dowamlı kommunikat näme hizmetini berip durmalı. Nämeler hususi şirketler bolmaly. Hususi şirketler bolmasy üçin yani kanunun üstünlüğü bolmasa hususi sektor yani badır iqtisadiýaty işläp bilen o. Ol erwedi işleýär, onu işleýär, bu işleýär däl. Düýünden işläp bilen o. Hukugyň üstünlüği bolman yani ynam yani nemet men yani ýa-ki Türkmenistanda däl. O nire bolany da tapawdy ýokdur. Şo taýda iyidili hyzmatyň ýa-da ösüşüň bolmasy absolut. Onu yani bolar biraz demesde gowada melde üýtgärdat diýilen nemelerden irkkäňizi üzmeliňiz. Kanunyň üstünlüği. Şo ýagdaý dikedilmese hiç döwletem ötüp bilmez. Özüm iyide diýen bolmaly. O 100 ýyl, 200 mi, 300 ýyl mi iyide gidip bilýändir. Türkmenistan şu wagt 150 ýyl iyide terpikdirlendi. Diňe kanunyň nemetmeýän ýeri. O kanunyň üstünlüği diýmek däme diýmek. O da bir nemedir. Kanunyň nemesine siýasatçylar täsir edip bilýän bolsa diýmek kanunyň üstünlüği ýok. Kanun şo zatlaryň hemmejesiniň üstünde bolmalydyr. Kanun siýasatça bagly bolmaly däldir. Şolara hüküm ya da buyruk verip bilmelilerdir. Kanunun öňünde hemme kişiň boyny gyllan inçe bolmalydyr. Desden demede. Başgaça ýagdaýda anam diýilen bir zat bar da. Yani adam bir beýik zatdyr. Sizin yani näme diýin? Gadyňyzdanam, baýlygyňyzdanam, başga zatlaryňyzdanam önemli zatdyr. Onam yani sizin özüňde bolan ynamyňyzam sizi bir şeýle bir güýçlü kılýanlar. O siz oň nemesine
entekler özüňde ynam bolmagyň duýup bilýän näçe. Özünde ynam bar adamyň almajak galasam bolýan nädir? O yetmejek sebeplerem bolýan nädir? Adam şonalak güýçli bolýandyr. Näme şo zatlaryň nemesi döremek üçin ýani kanunyň üstünligi. O kanunyň ýöne üstün näl? Näme Şwitsariýa diýip bir döwleti, ýumruk garçak döwlet bardyr. Ýewropanyň orta tarapynda. O hiç adam yoktur. Ne gadı vardır, ne nevti vardır. O yerim tekiz değildir. Dağlıktır, tokoyluktur. O şol orayalak demedir. Dünyada en bay nemedir. Şotaydır. Yani kanun üstünlüğü. Yani çok şu derecede bolmasa sen Şvitsariýalak yaşap bilmeýän. Sen milleti hem ne ile akıllan bolanlar şol orayalak fikir edip bilmeýän. O gadyň nemedir? Inni gada geleli. Gad diýilýän zat. Ýewropa Türkmenistandan soğuk şeyler. Şwetsiýa demirgalyk buğdlakyanyň ýanynda ýaşaýasyn. Kütük diýilýär Ştay. O Ştaýda ne suwuň doganyny görürsüňiz. Ne kesilenini hem gaty uly tebiýet betbaçylyklar bolup nemedip bolup biler. O da bir ýani 100 ýyldan 50 ýyldan bir tapar bolýan nemedir ýani. Ne elektri, ne suwy, ne gady neme diýendir. Ödem Türkmenistandan bestelerçe soğuktur. Bu standardy var. Su geçirengi 2 metre aşağıdan geçmeli. O gadam şeyle geçip bilýär. Onun aşağıda doňanok. Gadyň ýanky suwatky Türkmenistanda geçiren turgoloň ömrü, boluň bir ömrü var da. Gost boýunça 25 ýyl. 90-90 ýyllarda geçirden demäň bu adayam 30 ýyldan geçip barýar. Olar çalşyrmaly. Bir ikinji denem ýani demir turbo däl, indi sintetik turbolar var. Olaň ömrü minimum 50 ýyl, 70 ýyl, 75 ýyl turnalak neme berýärler. O Türkmenistanda da odatlan çiğmadan hembesi var. Ýöne Türkmenistanda yani kanunun üstünlüğü yoktur. Kanunun üstünlüğü yok bolan ýerde hiç saatın bolmasy mümkün näler şunu bir berk belleň. Ýene de bir ütköşük bir hal getirip bereýin. Gurulşy edýändirler. Gurulşykda bir kanun vardır. Yani hem bernäki gurulşyk demesinde. Göde görünmeýän defektler diýilýär. Defekt bolanlar türkmençe näme bolýar? Yanlışlıklar ya da nemeler göde görünmeýän nätarlyklar diýilýär. Käbirine 10 ýyl, käbirine de 25 ýyl Kur'an jogap berýändir. O ten ýerde orzagym tapylýan. Ýöne Türkmenistanda daşary firmalar gurýandyr. Daşary firmalary gurmak gadagandyr. Dünýäň hem ýerinde şonalakdyr. Spesialist çağırıp demedip bilersin. Yani o gurulşy tebebi sen onu nereden tapacak? Defekti vardı. O daşary firma käbir yemeler bolýandyr. Özel yani dünyada edip bolmajak. Yani Bosforun üstünden köprü diýen ýaly. Türkler o köprüni böldür talýan. Birinji köprüni Japonlar bilet aldylar. Bilet alýandyrlar. Türkmenistanda o zat ýok. Bir onun ikinci Türkmenistanyň içinde yani yerli firma salanada o firmalara tapacak manam yok da. Yine kanunun üstünlüğünü oturtmadan Türkmenistanyň içinde ýa-ki Türkmenistan näle orta ýan ýeretinde bolandy. O hiç sady adam şekilli bolmasy mümkün nädir? Mümkün nädir? Altyapysy ýok. Yani hukuky altyapysy ýok. Hukukun üstünden hem kişi üstün. Bu demesinden prezidentinden tuttanın o poklu militerlerde senin hukukun üstünde adam.
Hukuk näme bilen o. Onamam şonalak. Onun bulary men Babarap sindromu diýen bolun gatoriýalar da Babarap sindromu näme diýip soraýarlar. Düşünürýärlik, türkmen düşünürýärlik düşünüp berdiýär. Türkmen düşünürýärlik näme diýip düşündirýin, onu kän pikir etdim. Ne biz Aşgabatyň aeroportundan samolyotdan düşýäňiz, ýýýäňiz. Daim aeroportun emmetinin içinden yani kontrol geçmeli. Şu tayda ilk itidi karşılayan kim? Ya. O, Türkmenistan'ın Tamoşlu. ayışı boyunca o migrasiya diýär. O migrasyon. O. Şol yani ilk karşılayan kim bolsa Türkmenistan'ın yüzüdür şu. O. Inni Türkmenistan'ın yüzünün sen bilen nähilek davranýanyny gödüňde getirip görüň. O nämeňiz barlýarlar, nireňiz barlýarlar, näme zora berýärler. Ne Babarap sindromlu adam şotayda oturan o birinciden Türkmenistan'ın yüzüdüğünü düşünüp bilen o. Tabii kefel yani sindrom zahil. O oğlanı ya da şehir oğlanı da o düşüncesi yani Babarap sindromu ne şodur. Ben näme ya düýbüne düşünüp bilmeyen bir kitle. Bu yeka Babarap'tan çıkarok. Türkmenistan'ın ähli yerine KK varsaňam, TCN varsaňam, Kerke varsaňam Babarap sindromu. Yani yani o da pikir edilen nemeler bolýar da. Yeňil ýelpaýjy, ýüzleýçi. Ne şol larak pikir bilen yani bir dünýäwi bir nemede ýaşap bolanokda. Sebäbi migrasiýa ot nemede oturan adamy bir döwletiň yüzünü temsil edýänini düşünüp bilen okda. O düşünce yani yatanna turanna da gulunu verende de başlığım şonalak o yani merkezinde oturan hayvanam şonalak da Türkmenistan yüzünden bolan habarlary ýok. Bilen oklarym. Olar öwrüdün adamym ýok da. Babarapdan çykan. Ne düşünüklü bollum kan ýandan Babarap sindromu şodur. Sizin yani edýän wezipetiniň manasyna, mazmununy on soňundan getirjek nemesine yani akıllary ýeten okda. Yani 2 manatdan 5 manat gowurýarlar, 5 manatdan 10 manat gowurýarlar. O düşünjeler bar. O 10 bolany 25 bolany gow diýär. O 25 berdiň ýok, 100 bolda hak gow diýär. Kellelere o işleýär sapara. Yani şol neme yani ya gök tanrılı diýerler. Yani gök bolanda da yani doldur gerek gödüňde demedi. Şol gök tanrılı şu tanrıyın nemeti sifir näse ulu bolsa şo gowy yani şo hyzmat edip görün. Kaýakly janlar ne şoňa Babarap sindromu diýilýär da. O bilýän adam bar ne o yani şo gök tanrıny bilýär. Oňa da ynanýar şo Hudaý şolong hemme zady şo. Ne Türkmenistanyň gaz nemeti ne şol ilkulak gazly, tuly, rahat ýaşaýşly nemeli boljak boldyňy. O kanunyň üstünlügini dikelip bilmeliler. Döwlet nemetinde. Bular bunu dikelip bilmeýärler. Babarap nemeliler bu zatlar düşünen oklarym. Şeýle bolmalydygyny düşünen ok. Bolmasa bu gaz problemasyny yani orta çıkmalı problemi däl. Halky ölçüyor. Sapara o gaz Türkmenistan'ın içinden çıkan gaz. O Sen öz içinden çıkan zadyň o fizikasyny bilmeýän bolsaň, o turbosy nemeden hem de zat öz içinden çıkarıp bolýan zatlar da bu zatlar hem de. Hem de ýanky ki nemesi şu taýda Dawut gurmada bir hiç bir nemesi ýok da. Yani Pepsi-Cola çıkarandan anlat da. Düşünüp bereyinler şu zatları. Ödem yeka Türkmenistan'a däl şu nemeni şu hyzmaty bir normalny ne kanunun üstünlüğü
Anam. Yani Türkmen halkına da o daşınaka adamlar için önem veriyor da. Kanunun üstünlüğü. Sonra Türkmen, İran'ım, Oğuzstan'ım, yani Özbekistan'ım, Tacikstan'ım, Kırgızistan'ım gaz bilen üyeri barıp gazını çekip kapısına verip hizmetini verip ya o şolarım üpçün edip bilye hemen pul vazan. O yeki o da Türkiye'de yetip bilye. O İran'ım, Pakistan'ım hem becetini yani adamın kapısını etip verip bilye. Yani önemli Türkmen dilen adi o oturan şurada kanun işliyor. O ne şurada önemli oluyor. Dilen nemeden de sana giden baylıktır. Sen onu Kaspiyat aşağından geçirecek olup ortayla uğraşıp görmeyelim derler. Sonra vaka ortayanın içinde de gaz şebekeleri var da yayılacak. Son tatıp gören neme oluyor da. Bu sana verilen Huday tarafından bu nıgbata yönü sen yani bağırıp sindromun var. Sen yani o sağacıklar oluyandır. Dağın o ketelli. Sen çok ketelli bile ketelli. Sen yönünü gören yok da. Onu görme için ilk bilek on güyü tevavi yani kanunun üstünlüğü o sol yani ne mi diyelim bu adına maksat diyelim ya da yağday diyelim sol oturmasa Türkmen yok. Türkmen bitti. Şu an Türkmen'i görünür açıp görünür birbirine hormatam yoktur. Türkmen nimele de utanıyandır köp yerlerde köp kişi. Ya o etir Türkmen olman başka millet bolanın o değildir yağdaya geldi de şu an Türkmen. Bağvara Pindrom'un sizi getiren yeri. O bundan bu aşağı gidip var ya son Irak varacağı belli o bu büyücüm. Ne sizin yani kış soğuk gelen üşüyenin büyük sebebi şu tayı. Sapara dine bu iş değil de bundan böyle kalsam beter olacak bu. Yo hem kışlarım, ön Aa. kışlarım şunu alıp duruyorum. Onu O görüp önkülerim yani. şoňa meňzeş. Önkülerim şoňa meňzeş. Indi Şu an muny tuğum yoktur. yok Elektriğim yok yoktur. suwum yok sebäbi. Adam yoktur. O suw turbalaram köplenç ýeriň üstünden geçýär. İçem yoktur, pulum yok. Awa. O yankı şehrin yani Tüýs Aşgabat'ın bağa barap ine sapara aşmal. yani Aşgabat'ın bir merkezi reaktöründe bir kimin 5000 hocalıklar yaşayandır. O yani televizyonun şoları orku diyendir. Yani o yaşayan diyenler şolardır. Onu daşı berbattır. Ya onun ne şu adamlar ya sağlarının geleceğini görüp bilýärler. İnsan da ödüňde hiç. Ödüň boljoň bolupdyň. O dünya indiren sağlarınızda ne güne var? Şolun geleceğini gözüňe getirip bilen. Onun geleceği yok. Olary näme boljak? Netide näme bolanyny görünüp durda. Baran ýeriniz şu. Olanyňky sizinkiler ha terbiýet bolmaly. Demäli yapışak gidip bar ya. O Bağvara sindromu yankı 20 yaştan soň, 25 yaştan soň o düzedilýän zat däl. Onu ýen yankı deme tentiýe bermeli. Ya da gyra tüýşürmeli. O düzelen o. O hemme zadyň öz yaş demesinde yani adamy gelişmeli nemeleri bolýar da. Şoň bilen neme diýär. Onu toň düzedip bolýan zat däller. Awa ine halk düzelerme soragyň jogabam bar şu taýda gizlenen. O. Yo ne deme kemine ne şuun ikimiz gurrun ettik de. O kadaklar hayti harp aýdyp bilen okdydım. Awa şeýle harpy aýtmaýar. Mysal üçin 5 diýende 5 diýerler. Bes diýendir Ha, o. 5. O şo kadak ne Türkmenliň arasynda ýetişen bolsa o 5 diýendir. 5 diýip bilen kadaklar tanýatdy. Awa. Nämeden? Ne ýaşyň bir belli bir wagty bolýandyr. Şo taýda yani çağa alyp bilýän zady bardyr. Şol soň berip bolanok. Berden giden ok da. Yo bolmasa gadan
5 diýmesi bir kıyındat değil. Ne diyeme yani men bunu düşündürjek bolup diýenler. Bular ýalak mysal kendir. Her zadyň öz bir demesi vardır. Yani döwri. Onun 25 ýaşynda bu zatlary neme edip bolanok diýen sen. Töňme. Töňem garbil yani işe yaramayan yani töňme de bir oňa ýarayan bolýar da. Odun edip bolýar. O ýöne garbil bolanda bir otda ýakaýmasaň başga zady yaranok. Yakmaly lilenden düýüp tebäbi şolar. Yanaýmasa başga derde yaranok şolar. O da bizim döwletiň başyna otuýar. Dirak var ýanyňda onu düşünüberin. O kerweniň başyny çekip barýar da şol ýa eşeğin üstüne çilim çekip demediýän o diýür deme. Diyor şikayet ediyor da bilemedi. Ben diye üstüme de niyece yük kuruyalar diye ben ondan şikayetim yok dedi. Yaşam üstünde oradan çilim çekiyor diye. Şu o namı da diye. Ne Türkmen'in yağdayı şornalar. Bağ Araplygyny eşeğin üstüne mindirip o Ho. çilim çektirip görler. Ana yani bu kış o diri alarsanız üşersiniz. Long tide turbo. O blor çekip vermeliler. O yerli hükümet barada kan vurun ettik de. O yerli demeler hem mecesi ya o şirketlerin öldürüye o sen yönü yani sana ınanır yalak bulsun. Yani kanun işledi. Kanun işlemese hiçbir şirket işlep bilen neldir? O vaktlayınca pulunu bir vurup kaçıp bolyansa işleyendirler. Tamam gidiyendir. Özüm görüp da bu da. O 20 yıllık yaşlı, 30 yaşlı şirket var mı Türkmenistan'da? Seyredip görün. Yoktur. Olması mümkün hem değil. Gurban Oğlu'nun firması 30 yaşında değerli tek sapara. O tarafan var. Onun o demelere edip o bir inanıp iş versin. Ben yani Türkmen'in üşemesi o arada aydıp bilecek adım şol. Türkmenistan'la kanunun üstünlüğünü bunu demokrat diyecek mi? Başka da diyecek mi? Ülkeler kanunun üstünlüğünü üpçün etmelidir. Şu kanunun üstünlüğü üpçün olanına bu prezident bolup bilinok. Gözüp durandadır. Saýlawlary ýalňyşdyr. Nemedir. Ne şeyler gider. Ülkeler kötütünü diker diyen o kanunun önünde hem bekşi diyen o kanunu sen siýasatça hadinaňy siýasatça inanarsın da sen kış o awat çykardyň o diýär. Mümkin näler. Yani nemämen ziyade ete yırtıcı hayvanın eline verip şunu O. gora diyen yalda. Bizim sapara cemiyetlerimiz yani neme düşünüyorlar şu bir adam kesel bar da hemme yerde de yani kanunu tanan o. Kanunu boyun eğmeye bir kiçilik bilyen bir cemiyet. Dine bizimki değil. O Türkiye'de de şeylere Arap yurtlarının hem mesela şeylere kanun diyen vakti ay sen diye kanuna boyun eğen bay deyip o üstünden gülüyorlardaki kardeşim şeylere. Sallıp töleýär. Ay sen kelläň işläni o edwer de deyip maslahat berýärler. Soň ine şul adamlar kanunun üstünden gülýän adamlar eti yırtıcı hayvanın eline vermeli. Yırtıcı hayvan hem kanun bilenok. Olam özem bir başka bir yırtıcı hayvan. Yo yankı kanunun üslubu olanı milyonlarca adama iş yeri açılıyor da. Hemen hizmet sen eşirete kavuşuyan. Onun sen oturan yerin, cayın. Yon 5 manat doldu 25 manat doluyor. Sen değerin ödün bilen bilyard diye. Sen o yolun asfaltlı, trotuarın asfaltlı, kanalizasiýaly, o günne baňa duş alıp dursun, o kir ýuwlayan maşyny işläp dur. Telefon etsen, o doktoruň dur, hyzmatyň gelip dur. O buzuruň biri äkidip dur, sen köçe
sırtını tepip görmeler, sinekler demedim. Hmm. Ana Suavatlar hem beceri, bu medeniyet değil ya. Hem iş yerdir. Milyonlar adamın hem aşıdır, hem iyisidir, hem eşrettir. Sonu dine kanunun üstünlüğü dikeldilen yağdayda edip bolyandır, başka yağdaylarda edip bolyanlardır. Mümkün neler? Yetseler, bir ay işler, 6 ay işler, sizin şu kanalda atsanı diyalaktır. Oğullarda kanalda atacaklar. Ne şunu işledi? Yine hem de dağdın ömrü sonuna alak. Davut kurulandı. Bu topur Davutlar kurulandı. Bizim kuran Davutlarımda çoktur, yatıyor yani. İşleyenlerdir. Kanunun üstünlüğü bolmadık yerde kudatları işleyenlerdir. Siz No. ona oğru ödüler görürsünüz. O gep oğurlukta da değerler. Gep ne? Devam edildiğine ait oturuyor. Gep kanunun üstünlüğü. Onu oynamala hem yerde kanun bolmalı değil o. Şotayda kanunun içinde intihanın hakkı vardı. Hakkın oğrul yani. Yok, yakın tanım. Yani iş bir yerden Bizde mıntanına. Olur mu bizde mıntan? bizde sapar kanunda adamın velayetın o, hukuklar deyip geçiyor yani adamın Yok, velayetın. bağırıp düşünce sonra alak olmalı. Başka nemesi yok. O şeyler Bunlar abi. yankı samsa adamlar deyip düşünmeyendir öyle diyorlar. Yok, böyle değil. Ne bizde yankı bağırımın beri yandan durduk deyip bir işgarımız vardı. Bu yok, putkolon eyyesi. Gözü gören oktu. Minus 5 mi, 6 mi, nemesi aynı vardı. O, ondan ben ya görüm ok diye de hat getiriyor oğlum. Yönü diye bana diye köçen ağır yüzünden diye 5 manat 3 manat diysen onu görüyen diye de. Yönü burada okumalı olsa nemetmeli olsa onu görüm ok diye. Şöyle oraya alak yemeleri var. Bunlar şöyle yankı yok neme anlanıyorlar da. Gök Tanrı. Onu biliyorlar. Başka bunun nemeti yoktur. O sapara sorulara geçivereli hoşluk Ne bilen. oluyor? O soru veripdir bir ildeşimiz. O bu näberlilik ýagdaýynda diýä o halk näme işden başlamaly diýä çıkmak üçin. Birinji raýatlykdan çykmaly. Raýatlygyny bilmeli. Bu bir. O ikinji hemme zady ýalňyş bilýändigine bilmelidir. O. Näme üçin diýip sorasaňyz ýene Türkmenistan ýalyk ýa-da kommunizm üstünden geçen ýurtlaryň hemmesinde hakykat öwredilenok, hakykatyň ýerine ýok zatlary bar ýaly edip neme diýär näme? Türklerde neme var? Masallar var da. Masal diýip bir söz var. Bizde erteki diýerler, erteki gabat Bizde de gelýänlerdir. masal Türkmençe de değil ya masal. Masallar var da. Hikayeler. Fantastik bir neme ýagdaý da. Şonu Real düşündirýärler ine. durmuştan uzak. Ösüp barýas ine paxta bilen baý bolduk diýip inandyryp bilýärler bir jemgyýete. Şu ýalňyş işeden olsa şonu dogry etdik diýip görkezip bilýär da. Şeyler bir ýagdaý. Geçene baka berip bilen yok. O geçenin nämedigini bilen yok. Bu da bir deme. Şonu görüp bilmän öňürp bolan nokta. Ine geň wagtlary aýdan özüm günde ýaşap görün zatyňyz. Ne çağlaňyz paýtaý berilýändir. O paýta çağany paýtaý bermek sen sowatsuz bolmaň demek naňla diýär. Ýöne sen şo taýda isýan edýänlersiň. Protestem gorko diýenlersiň. O sen çağany okuwy deme paýtaý berýän bolsa sen çağan garyp boljak diýdidir. Geday boljak diýdi. Görü boljak diýdi. Ýöne sen sesini çykarmany türün. O da sen çağan. Yani şu geleceğine sen bir pervay garap bilýär. O paýta nämemişin? O hak altınmışın. Diýip inandyrypdyrlar. Ine şol kommunizmiň nemesi, ýa-ni hyýal dünýäsi.
Yani komünizmde Yani şeyler şu kıyardı. taýdan başlaya. O sen onun yankı bir zat kim bolsa buluk ministri oğurluya diýdi. Ol oğurlanda da onça oğurlap bilen ok. De çoğu da düşünen okdur da adamlar. Hemmesini Yani uğurlap bilen oko. 2-3 o 10%. oğurlanı damca yönü yani sen yok orunda cahilin getiriyen zady deňiz ýalaklat gidiýär beýle. Onu sen onu görüyorum bilen. Ne yankı kidi gerçek demeden başka bir dağda ya büngüncü, yüzüncü derecedeki nemelere üntüngdü şu taýyk deme diýerler. O hedefi yanlış görkü diýerler de. Yönü düýbünden yani hem çağan pakta ekmeller, dikmeller okudu okumaly. Ödem gowy okumaly. Ine mesele şu taýda. Siz onu görüp bilen yok. O onun düdelen oklat diýen ýokuryndaky adamlar elbet diýdi. Yok. Gowy bolany da bolany. Gowy boluwam bilen o. O da adam. Yani 200 dolara ministr bolup işlemeli. O günni görüp bilen. Tamam. Siz ona aýlyk näçe? O size näçe manda hyzmat etmeli diýip soraňyz o. Hmm. O näme üçin size beriz wam? Al yani ne aýlyklaryny verin 500 dolardan kän alýan ministrim ýokdur. Yo. Sen o bir garryň demesini hapatyna demet atyp ýördiň 500 dolar alýan. O da ministr alýan. On ady ministr bolarsa saňa berilimi? Indi sapara ösen yurtlarda, Ýewropa yurtlarında bir ministr bolmak üçin ömrüňi bagyşlamaly bolýanda. Kitaplara, ýene nämelere, birentek proýektlere nemän geçmelde. Hiç adam bulut değil. O 30 ýyl sapara ýa-ni bir 30 ýyl diňe bilim kitabı üçin aýyrýar. Ondan soň ýeneden bir 10 ýyl iň azyndan karýera üçin aýyrmaly. Ministr bolmak üçin. Soň bu adam ine hakyky manyda aýdýanda bu adam gelip seniň 400-500 dollaryňy işlärmi? O bahasy bar o adamyň. Türkmenistanda onuň ýaly ýetişdirilen emok, ýetişen emok aýry bir mesele ýöne Türkmenistanda bolmaly. Şu Ýewropadaky ýalyk şertler Türkmenistanda da bolmaly. Näme üçin bolanok Türkmenistanda? Ine sonra şo taýda sapara. Soň o ministrler 40 bin 50 bin yani Şwed kroni o da 5 bin 4 bin 6 bin yöne o demeti o galan bir topar lugotlarım var bulan. no mesai diýdi ýene näme diýdi. Yo. Gidiyor. Ödem yani pensiyeden şonu alak bolýar. Bir dowlat nemesini işleten. Ne Türkmenistan ben äkli ömrüm Türkmenistana hyzmat etdim ama pensiye beren okdur. Ödem kazanandan bersinler. O eýle de bir utançsızlyk nemelik goýmaz. Şu gastrolaryň salgydyndan berselerem sapara. Yo men ol ýong dowlatyň hemme zadyny töläp gören adam. Ýa-ni çünki men pensiyeden mahrum edýär. Näme? Kanun ýok demeligi. Hawa sapara ine bu ine raýatlyk nemesinden çykmak bar adaty manaýdan da. Soň o bir zada üns berdim ildeşlerimiz ine sonra ýa soň şu sonra gyska we ýöneköý sözler bilen jogap almak isleýän ekeni ünsüm çekdi soňky nemelerden. Men sapara üniversitede gelen wagtym bir sonra ýaty soň molim jogap berýärdi. Men şu jogabyň şu soraga jogapdygyna 3-4 aý düşünmän deme diýätimde gezýätim. Onuň soran zady başga zat jogap berýän ýaly kulağa gelýär. Soşal ildeşlerimizde de bar käbirler şey dip Yo diýän ekeni. Gaby akan ok diýdik gorun kanun barada kanunyň üstünlügi barada görüň etdi. Hawa Çok demedi. şonuň ýaly soň käbir soralara şeylerek düşünýän boluplar. Olam ýanky pikir alışverişiniň tejribesiniň ýoklugundan bolýar. Menem şol wagtlar şeýle ekenim. Ondan soň düşünüp uğradym. Sonra ýa sapara
Bu soramak için bir zatlar düşündürýär, ýene näme diýär, şo soragyň üstüni açmak için. Ben aýdýan soraýamka ýa-da öz düşündürýärmiken diýip gidilýär-de. Soramaňa nemelere üýtgeçikdir bizde. 2-3 tane sözlerden ibaret sorulýar. Pikir tarapyndan hiçbir neme ýok. Ine bir soru var. Awtoritar döwlet we Hytaý we Vietnam ösüp dur sebäbi näme diýär. Indi Niye ösen? Ösen yerini görmedim. o ösen diye eýem o şo taýaçely ýalňyş. O sebäbi nämeke eýem baş ýalňyş bolansoň soňam ýalňyş gidýär ildeşler gynasakda. Yani Ine deme kaçıp Kitay'a giden o Avrupa'ya geliyor. o ya da Vietnam'a giden o kaçıp Oo. Arapların Hytaýa kaçıp gidenini gördünüz mü? Ne uruş çıktı da ya da uruş çıkan yurtlarda. Ya da Afrikalıların Hytaýa kaçıp o yerleşip görenini gördünüz mü? Öyle däl düşnükli olar ýaly şunuň ýaly o bir näme aýdyp bereli. Ine Tayvan bilen problemler var Hytaýyň. Ine Tayvana uruş açsın. Soň Hytaýyň güýçlümi dälligini görersiniz şo taýda. Gidecek bir ada 25 milyondan ibaret bir halky var. Şol ada şo Hytaýy çökermese o ine häzir Ukraina Orsiýady çökerşi ýaly. Kitay'a 1,5 milyar. 1,5 milyard onu o 1 sekund nemesini kesseň hem çöküşe geçýär. Telpekleri bilen demeni yankı yer bilen yegdan edip bilýär. Telpeklerin de ganna da daha ýalak bolmaly. Indi Hytaý o bir neme siýasat ýöredip başlapdyr. Hytaýdan Ýewropaly ýurtlar, Ýewropaly firmalar esasen Ýewropalılar hemmesem, soň Amerikalılar var. Soň Awstraliýadan var, o Japoniýadan var, soň o Koreýadan var, Singapurdan ham bar firmalar. Asıl eýeleri olar. Hytaýyň içindäki halk hiç zat eýe däldir, ýadyňyzdan çykarmak. Kommunist rejimde bir adamyň bir zada eýe bolmagy gaty kyndyr. Eýe bolýan bolsa da ine bizde husus eýeçilik diýip bir söz var. Üns berdiňizmi? Husus eýeçilik diýen söz. Manysy näme bilýäňizmi? Ýörit eýeçilik. Diýe bizde aslında eýeçilik bolan ok diýe ýöne bizde ýörit eýeçilik diýip bir zat orta ataly. Şonun esasında adamlar o kicirek bir iş etsin, o wagty gelenden elinden alarsy diýär. Ine oňa ýörit eýeçilik, hususy eýeçiligiň manysy şol. Aslında bolmalysy näme diýip sorasaňyz, şahsy eýeçilik bolmaly. Dogrusy. Ine hususy Söz demesi o. Yok, sapara hususy sözü Arapça, şahsy söz hem Arapça. Yani şonun dogrusyny getirmesen bolanok. Ine şonuň üçin biziň ýurdumyzda eýeçilik ýokdur. Hytaýda da edilşen ýalyra. Ýagdaý. Yani firmalaryň, fabrikaryň eýeleri daşary ýurtlular, stanoklaryň esasen hem stanok ýa-ni teknologiýasy bolýar şo fabrikaň. Olaram daşary ýurtlaryňky Hytaýyň içindäki käbir kanun üýtgeçiklikler sebäple içindäki daşary ýurt firmalary çykyp başlady. Soň geçen Amerikanyň bir gol çekmesi bilen bilelikde çip Hytaýa satylmaly däl diýdi. Sebäbi näme üçin? Çip Ýewropa bilen Amerika gerek. Talap artdy çiplere. Ýa-ni çip diýende çipiň nemesine Hytaýwan öndürýär tranzistorlaryny. O çip hem emele getirýän ýene Ýewropaly patentli firmalar. Soň o Hytaý hem Hytaýa ceza berýär hem öz problemasyny çözýän bolmaly da ýa gün batar ýurtlary. Eýesi olar. Hytaýa berme mejburiýeti ýok teknologiýasyna. Ine şonuň üçin Hytaý täzeden Putin'den doğal uzaklaşıp siyasi nemede sahnada doğal uzaklaştı şu an Putin'den. Avrupa bilen dost bolup başlady. Ova Germaniya şikayet ediyor. Germaniya adalatlı oynanok nemede ticarette diye. Ticarette adalatlı oynanok deyip o şikayet ediyor yani Hytaý o diýze çökendüğüne işaret ediyor da yine şertler täzeden goý diýär. Senin o goýan şertlerin bize agyr gelýär diýip aýyp durşy. Şeylerek illeşler Hytaýyň ösendiği barada Hytaý ösendir diýip başlandan eýem. O sonra jogabam berilmeli däl ýöne köpçüligiň
hormatyna we köpçüligiň bilgilenmegi üçin. Soň bir hawa üýtgeçik sora bar sapara. Näme üçin kargoçularyň hemmesi ýaly dänöwli diýär. Yani kargaçylardan soran. O bize bir ucunu bilýäs, oň hemmetiniň. O. Görün. Yani dänöwliler ya diye bunu düşünüp doğrayalar. Yani Berdi Muhammedov'la karşısında görüşüp görün yaka bir derler. Şonu şonu aýdaýyn men. Hmm. O. Kargoçularyň görüşüp ýör diýäňizmi? Yok, kargoçylaryň üstündäkilerdir o. Kargoçy ýöne şolaň owadyşydyr. Yani katımdan nemeden de siyirken yalayan neme fakirler olur. O ýöne eýleri nemeleri o badır o. Olon käbirleriň atlaryny ýöňe bagdak geçdik. Dänöwli ýigitler bardyr. Bir tane hatam aktifdir. O samanyň aşağından şuwat tuğu öýärler. O Onu yani bawaraplar gowy bilýändir. Atlaryny manda oturmaly. Demetmäli. O. O ýa üns çekici aslında dänöwli. Diňe kargoçular dänöwliler, illeşler. O bagam ýarty dänöwliler. Ýarysy dänöwli, aktivistler dänöwli. Şu O uly biznesiň eýelerim dänöwliler. O. Hmm. O döwletde demetinde oturanlar bardyr. O dänöwli. Yo, neme de oturanlaryň hem güýçlileri. O konsullukda, ilçihanada oturanlar hem dänöwli. O. O proýekt düzüp görenler hem dänöwli ol. Näme Merdan Sahatyp diýilenlere. O yankı aktivist ve opozisiyanın içinde bir kısan jurnalist bilen kim ol? Mehmet'e Murat Urbanov. Şonun daşındakylaryň hemmesi dänöwli. Nädip bolýar bu zat? Şeylerek bir ýagdaý bar bu işin içinde. O pikirlenim ne? Hemme bize onu başından bäri görüp bilip gelip ýörüs. Şeylerek ýagdaý. O täze Türkmenistanda ýere hususy ýeçilige, şunu şahsy ýeçilige diýip o aýdaly ýanky nemämiz akylda galsyn. O täze Türkmenistanda ýeri şahsy ýeçilige berilmeli diýdiňiz şol arada giňişräk düşündürüş berseňiz. Sapara bu taýda men size başlamak nämäni aýdyp berýin indi. Bu bir eýeçilik, şahsy eýeçilik bir filosofiýada, dogry dälmi? Insan edýän o nemäniň iň esasy eýe bolmak, ikincisi hem erkin bolmagy. Ýani insan edýän eýeçiligi we erkinligidir. Bir zada eýe bolmak, iň bärkisi mysal üçin telefona eýe bolmak. Soň şo telefon ulanma erkinligiň bolmagy seni insan edýär. Diňe bir telefon däl, muňlarça zady goşuň ine sizi şo zat adam edýär. Apara ine ýeriň eýesi bolsaň nädip täsir edýär adam bolmagyna ine şonu düşündürseňiz ýerine oturarmy kan? Ya o yine de şu kanunçuluğu elerler. Şu yer eýetçiligine şahsy eýetçilige geçmek üçin kanunyň üstünlüğü dikeldirmelidir. İlki tütündür. Şo tütün dikelmän bize yer berdik diýse de sizinki däldir. O geçici sizinkidir ya da şertli sizinkidir ya da sizinki ýalaktır. Ne şu wagt türkmeniň şahsy ne maly bardyr, ne mülki bardyr, ne baýlygy bardyr. O baýlygy bar diýip görünürüm bardyr. Olaňam ýanky nemeleri şertliler. O bir gün turar onu hiç de ýokdur. Ya o turuam yetişmez, o üstü başını giyinýänçe traktor eýem öýündeki lep göründür. O ýagdaýlarym bolup yani. Kanunyň üstünlüği ýok ýerde, teň zadyň teňki däldir. Ne üstünlüği ýoklugynyň bir düýp sebäbi ne Türkmenistanda 500'den gowrak kalko savkod barda.
Şoň bir 170'ini biz şahsi eýetçilige geçirip başladyk da. Yani 2 ýylyň içinde. Şo berilen yerler soň yani kanunyň üstünligi bolman soň ýyna alınandyr. Dembe jeti. Hmm. Ya bolmasa bu zatlar hem de jeti yani ödem udaryny tempde alyp barlýar da. Ýene de bir ýyl garaşan bolsalar biz 90-95% şahsi eýetçilige çetdi şo zatlar. Ol halkodorda ýaşap görünür bilýändirler. Şo Hmm. yerler berilendir. O soňam yani 96, 97, 98-nji ýyllarda ýa-da 99-njy ýyllarda bilenbok bolun ýyl bölek ýa birden hemme ýygyny alynandyr. Soňam potrot diýip bir zat berilendir. Hmm. Kanun işleyen bolsa sen demäňi hiç kim yani şu taýdan aeroport geçirecek bolsa da geçirip bilýän nädir? Kanun işleyen ýerde. Ine Tokyo wadyr. Dünýede iň uly aeroportlaryň biri Tokyodadyr. Tokyo aeroportunyň edir yani pilotun palaşasynyň nemesinde o wadyr. Şu adam wadyr, şu adam ekip dikip ýörler. Hmm. Ödüm yani dünýede iň kän samolyot kabul edip uçurýan demelen aeroportlaryň biri şu. Yani aeroporda geçirmäli halyk rotaýdaky nemeler zabastov gedip demedi. Onu demetmediler. Şu wagt muzey ýalakdyr. Näçäti telewizorda görkezýändirler. Yer şolong yeri. Kanun. Yani döwlet aeroport üçün gerek diýär. Aljam bolýar. Kararlym. Bunu bereni ok. Soňra hiç hadet bilmedi. No. O halk aýa galýar. O ýeki rotaýynyň eýeleri däl. Ähli deme halk. No. Bularyň kynalýany bolsa ertir bizim kynamalar diýär. Owo bir suçu bolsa onuň şoleýän emsal diýilýär da mysal. Ýaýry. O. Ne gözüm halkara aeroport. Ya inanmasaňyz ne şu Ýaponiýanyň nemesini biz bir ýerlerde nemesi bardyr, sirkatyny goýardy men. Hmm. Şu wagt muzey ýalak saklap görürdi. O kaptanlarda ekine görür zaman öt gonyp görnemedin. No. Eýetçilik şeýle. Ýagny sapara ýa-ni yer iň esasy bir zat da. Bermeli, hökman ýeriň Hmm. ýa döwletiň eline bir garşy ýer galmaly. Hmm. Diňe bir stratejik neme bolaýmasa o 5% Yo, o esker yerler bolar, ýene näme yerler. o. Döwletiň O elinde. tähel ol lokan neme däl. Terhet geçýän yerleri bolýar, şoňa begleş nemeler Soň bolýar. owa şahsy eýetçilik bar, soňam kamu eýetçiligi bardyr ýylleşler. Yol bardyr, dogry dälmi? Yol geçýär. Ýene şahsy eýetçilik bilen kamu eýetçiliginiň çaklaşýan yerleri bar da. Ýene yol geçmeli bir ýerden bir ýere. Owa soň şo şahsy eýetçilikde bolan bir yer bar. Şonu satyn almaly. Satmasa da geçirip bilen o. Kamudanam güýçlü de şahsy eýetçilik. O. Bizde şu kamu yok. Kamu diýilende köpçüligiň zat mysal üçin bir park ýa-da yol. Köpçüligiň ulanýan yerlerine kamu o yerlere ýa-da alanlar diýilýär. Indi bizde bolsa döwletiň yeri diýip bir söz bardy. Döwletiň yeri diýen söz bolup bilmeýär. Ol düýbünden bir ýalňyş sözlem. Yani gramatik taýdan dogry bir sözlem ýöne. Many taýyndan ýalňyş bir sözlem bu. Döwletiň eýetçiligindäki yer. Yeri doly halka verilmesinin tarapdary biz şoda beriljek. Öden o da ýeke beriljek hem däl o kanun şonu ýa Ýaponyň aeroportuna ruhsat berilmesi ýalak şonu alak derejede ondan beter goruljagyny gorulmasyny üpçün etmeli. Biziň kanunlarymyz önemliligi ýa Şwitsariýanyň kanunlaryndan hasadan bolmaly. Yani biz yani Türkmen düşer ýalag edip aýtjak bolýan hemen kemine. Hawa.
Yani hem de kişi şu tane ne yapsın var şu tayda şoları ananıp pulunu taklayan. O Hmm. yani düyüp demeleri şu anam. Yani çok önemli birer yala kanunun olmalı. Awa. Ve umuman aýdanda sapara toprağın näde beriljeği däl de ýa-ni toprağın beriliş işlemi diýeýin. İşlemi möhüm däl bu taýda. Onu akly eten adamlar o näde beriljeğini düzüp oýlap ortaga goýar. Ýöne toprağın şahsy eýesi bolsaň näme bolýar, şahsy eýesi bolmasaň näme bolýar diýilen soraglary jogabyny bilmelidir her bir Türkmenistanyň ýurtdaşy. Şo sorap bilmeýän bolsaňyz raýatsyňyzdyr. Möhüm bolan tarapy şol. Ýa-ni eýeçilik insany edýän zatdyr. Hiç bir zadyň bolmasa seni adam ýerine goýýan däldir daş döwrüňde de. O. Goňşularyňda da, Ama gardaşlar. böyle deme yani önemli duymayan. Eýeçilikdir insany edýän. Soň bir sora var, o adam ýoğlandan soň näçe sadaka bermeli? 3'ü 7'si 40'ı sebäp Türkiýede diňe 7'si we 40'y berilýär bizde ýurdun içinde her ay sadaka diýär. Gyzykly bir sora we Kemine molla var bu menim owa molla edip ulanjak bolup soralýan bolmaly. Aslında bu dinde yankı 3'em yok, 7'sem yok, 40'am yok. Nereden çıkıyor diyen olsanız adam ölen vakti 3. günü o perişte gelip sonra iyi de diyemiş. O son 7. gün gelip o yine de pelança perişte gelip sonra diyemiş ölüyine. Dilen deme var. Rivayet. O sözler var yani rivayet edilen günümüze çelli. Son şonun üstüne ölenin yakınları şu sonra edilen vakti gowu geçsin sonra diýip egzamine girýär daýynda. Egzamine girýär. 3-nji gün bir egzamin var, 7-nji gün ýene bir egzamin bolýar. 40-njy gün ýene bir egzamin, soň her ýylda bir egzamin bolýar da. Ara şeýle pikir ediň, ýa düşünmek üçin aýdýan soň yakınları o şol nemesi sonra ide gowu geçsin diýip para berýär. Allah karşısında. Yani aslında dinde ne Kur'an-ı Kerim'de ne nemelerde o peygamberin sözlerinde de hiç yerde geçýän däldir. O bellemeli, sadaka vermeli, yene näme etmeli. Ya sadaka tutmadık näme o ağız beklemedik günleri yene nämeleri boyunca bir zatlar edilýär. Yani umuman bizim şu wagtky praktik edýän zatymız yok dinde. Leşler. Awa geçbereli. No. Soň ýene bir sora var. Tebiýe baýlygy ýok. Bolsa da gowy ýaşaýan ýurtlar haýsy ýurtlar diýär. Sana şu sadece ayttım. Şwitsariýada sapara näçe? Bir 70%dan daha ekende ýaşalyp bilmeýän ýer ekene. 70% daha 30%. Çünkü bar territoriýanyň diňe 30%'inde adam şekilli ýaşap O da bilýän. düzü değil. Ekine mekip bilen O da ok o tekin. taýda. O diňe o neme daýmasan sygyr zat bakýan bolmaly düşünüşüm boýunça. O. Ekine ekilene o taýda o daş döwründeden iň az bir 7-8 san ýurda garaçagy bar. Ortada, iň ortada hiç bir nemesi ýok. O bir Ýewropa ýurtlarynyň hemmesi diýen ýaly şu Liechtenstein'em şonun alak. Norvegiýany çıkaralsa para, şolaryň daşyndakylaryň hiç aýsynyň tebiýe baýlygy ýok. O. Japoniýanyň tebiýe baýlygy ýok. Günorta Koreýanyň tebiýe baýlygy ýok. Singapuryň tebiýe baýlygy ýok. Baltika döwletleriniň hiç birini hiç sap ýok. Yerim ýok, toprağım ýok lokan. Indoneziýanyň tebiýe baýlygy ýok. Litwa ýumruk ýatsak, Marobly alak ýeri bar da. Ýöne ýa 4 milyon tonnan kän buğday öndürýär. 4 milyondan kän. O buğday öndürýäne hiç kim bilen o. Öldürüm bilen oklar. Buğday ekilip bölünen bir emerak yerinden geçende görýän. Öyle huzuzi yer hem be yer.
Sovet döwründe 3 milyon, 2,5 milyon ne? 4 milyon berýärler şu. Ödüm ýa magazinlarına gidiyorsun da kemine. Ya lütfen neme zady. Şwedleň magazinlerinden asortimenti känne. Soň 90%-ni ödleri öndürýärler. Ýok zat ýok. Ha. 90%. Yo, Salbada yüzlerce sortu peynirin, siýirin yüzlerce sortu. Bu topol tebii baylyk sözü bilmedim Sapar ağa. Yankı İngiliz dilinde tebii baylyk diýip bulanan oklar. Yankı tebii resurslar diýip bulanýar. Şu baylyk sözü. neme baýlyk sözü akıl bilen baglydyr. Ha. Aklyň ýok bolsa baý bolup bolýan nädir? O ýaşaban bolýan nädir? Bilgi. Hemme zadyň nemesi baýlyk hakysy bilgidir. Siz bilgiden daşlaşıp yani tek baý boljak bolýaňyz. Ya pomodor ekip baý boljak bolýaňyz. Onu siz beýle neme edip bilmeýäňiz. Ýöň ekip ýörenim bolsaňyz, türkmeniň gawyny wada. Wakarman dip gawyny bar. Ruhatça tokum ýokdur. Bilgiň ýok bolsa şo zatlar ýok edýän. Düýün bir ýalypdyr, ýani sarja goýunyň tokumny ýok etdiler. Urjak manam ýok diýdi. Ýani babara sindromu diýilýän zat, ýöň bar zadyňam ýok etmeli. O zatlaryň gadyrynyň bilen oklar, bolanynyň bilen oklar, bunu taklamalygynyň bilen oklar. Pakda tohumçuluk ýokdur, ölendir. O däneçilikde de ýani Türkmen emesine klimatyna adaptir dedilen, raýnir dedilen Türkmeniň däne tohumy ýokdur. Onu biz etjek bolup institut açdyk ýörüýte bir upravleniýa açdyk. Bu doçuluk neme. O bir ýylla 5 ýylla, 10 ýylla bolýan da adam däl. O giden bir ilmi işdir. Avustralya'dan klimatı meňdeşerek diýip şo taýdan tohum getirip demet görünlerden bilýänler. Düýe berdik tohum almak üçin. Şo da atlar bilýänler. Bu bir işdir, giden iş. Ýani babara sindromlu bolsaň, bu da atlar ýok eden. Ne sorar yapandyrlar men bilýän. Institut Zemlede edip bir institutumuz vardı, Pagtaçylyň 7 sanak demesi vardı. O da atlar kör edendirler. Ne babara sindromu şol, şo da atları ýok edýär. O galyn dadyňdan ben ýöne öz bilýän, ýani kulugymy iýilýän datlara aýdyp oturýar. Galyn datlaryňdan şondalar. Türkmenistana taýdagam tapmaýan diýendir, men şular ýakjak bolsaň. Yok, Sapara Türkmenistanyň tebii ýani ekindikinlerini eýe çyklanok, onuň ýerine neme getirýärler? Arça diýerler, o arça däl ol aslında. Arça däl ol. Onun arçasy dağdaki arçalar var bolsa olar Türkmenistanyň göwürdiler, o arçalar däl. Halk arasında o sosna diýip geçýär, ýöne o sosna da däl ol. O sasna diýenleri, ýöne o Türkmenistanyň raýnir dedilen neme däl. Ona hem köp su gerek. Neme ýok, o nemeden hem däl raýnir detme diýilen sözüň manysyna babarap sindromlu adamlar düşünüp bilmeýär. Ýani raýnir detmek diýmek şo klimata uýgunlaşdyrylan tohum çykarmak diýmek. O da bir ýylla, ýarym ýylla bolýan zat däl, mümkin däl. Onuň üstüne alym işlemelidir. Sapara ne baýlyk hoş oldum da. Soň Sibiriň bir problemasy bar ekeni. Şuň bir neme gördüm. Sibirde aslında tokoy bolmaly däl ekeni. Tokoy boldukça howa gyzýan eken, günüň nemesini köpräk toplaýan eken. Soň şo taýda gazlaryň her türlü görnüşi barmyş, öňkü çüýren nemeler. Soň şolaram çykýar, bir Amerikanyň howa berýän gazy möçberinde bir gaz çykarjakmyş. Olam howanyň hasam gyzmagyna sebäp bolýar diýär. Şu tokoylar bolmaly däl. Tokoylaryň bolmazlygy üçin haýwanlar ýaşamaly diýär. Otu ýýän.
Dowamlı üstünde hayvan gezmeli diýdi. Öňleri ýok eken. Tokoyun del tundra wa o taýda ýanky kırm Ha, neme ýa kustarnyk galak nemeler var. Ben ýanky üstünden ha. 6 saat uçup gördüm kemine. O Aman kustarnik o tokoy däl diýip aýdýar o hakykatdan. tundra. Bir Tundra. hili bir üýt köşük bir agaçmy, agaç dälmi, näberli bir nemesi barda. Soň indi şonuň ýerine neme etjek bolup berler diýär dünýäniň nemeleri. Şu käbir hayvanlaryň tüýlü nemesini ortağa çıkaryp, ýa-ni her tüýlüden, iki tüýlüden has tüýlüden hasam tüýlü neme cins ortağa çıkaryp şo taýlara dışda ýaşap biler ýaly. O nemeler pikir edýärmişler de umumyň şey edip o problemany çözjek bolýarlar. Orslarga man o zatlar düzelesi ýok. Ors O zatlar bilen işi ýok. Bularym şu babara demedi. şol orslar şoň kän üns berenok diýär. Şonuň üçin daşarky dünýä nemeni ünsüni özüne çekjek bolýarlar eken. Neme maksadam şoldy. Biraz şeyler ýanky tebii baýlyk, o tebii baýlyk däl, tebii resursdur. O tebii resursun bolup biler ýöne. Onu Akıl olmadan peýdasy ýok. baýlyga öwürüp bilmesen peýdasy ýok. Akıl ýene de bir tapar akıl. Wa ýene ýanky Bilgi, akıl diýmek bilgi diýmek. ýanky adyn sanan ýurtlarymyzyň hiç haýsynda da resurs ýok. Günem ýok, hatda köpsünde. Ýok. Gün ýok, gün. Bunun iň uly resurslardan biridir. Bir tapman ýörün. Çäge de şonu alakdyr. Sen akylyň bolmasa, bilgiň bolmasa özüňe düşmandyr. Günden bukulmaly bolýar. Çägeden goranmaly bolýar. Nawa. Şeyler soň bir sora var, gelecekde Türkmenistan dijital pulu näme boljak diýär. Onu Merkez Bank karar berýär ildeşler. Onu bize bu taýda näme aýtsam ýalançy bolars. Merkez Bank puluny, pul Merkez Bankynky bolýar elmide. Eýesi däl. Şu Merkez Bank şu pulun jogapkary, nähil boljagy, nädip o dolandyryljagy pul bir aratlaşyk guraly ýalyk bir Ekwivalent yani deňdir diýär. Mysal üçin bir san çörek bir manada deňdir diýip aýdýar mysal üçin. Ölçemek üçin, bahany ölçemek üçin goýulýandyr. O pul diýende o bizimkiler ýanky gök taňry diýdiňizde dollar. Ýok, şu goýuk taňradan ýalar. O Amerika onu islençe basıp bilýär. Sapara soň üýşürüp ýakýarlar pullary her ýyl. Şol kredit berýärler ha. Kredit berende şonuň nemesi prosentine izin alýarlar. Prosent bir zat eden oklar ýakýarlar, ýok edýärler ona. Inflasiýa bolmasyn diýip. Şeyler ýöne bir zat öwrendim. Sapara manat söz var ya, manat. Manat sözünün nereden gelip çıkışına tötenleyin dengeldim ben şu gün. O manat sözü maneta sözünden gelýän eken orslar. O padşah döwründe gelen wagtlary o maneta diýip aýdýan ekenler. Soň manat diýip geçipdir. Olam birinci Azerbaýjanda ulanyp başlapdyr. Soň bizim Balkan taraplara geçipdir. Şey diýip ýuwaş-ýuwaşdan o manat diýip öwrilen. Milli manadymyza maneta bolup çykdy sapara. Ay o da belli değildir. O başka çeşmeler, başka da diýmek mümkün kemine. Yani Mümkin. o horukma o. Ýöne o şeyler bir neme var eken. Başka sorak. Bir ildeşimiz var, yaz ya öçürýär. Yakup diýip bir ildeşimizin. Näme üçin öçürýär, men onu düşünmedim. Ha öýüň anamy ýokdur. Yo hemme yazanlaryň soň öçürýär de. Üç köşük prensip bolmaly. Ha nemeräkdir.
Hawa. Täze Türkmenistany gurulan güne Rus eskerleri tankı bilen yurdumuza girmezmi diýä. Nädip şol ýagdaýdan çykarys diýip sorag bar. O karşısında daha kıbıldı kes. Demek de. O tankı galsa Ukraina'dan. Yo. O Türkmenistan'a yetecek olsa Azerbaycan'ı Kaspiyini yüzüp geçmeli. O iň ul bir ýalňyşy bolar sebäbi. Orta Azia ýurtlary bir hili nemede durda tedirgin diýen bir söz bar. Bilmedim Türkmençe näme bolýar. O hüşgärlik Yo. ýagdaýynda durda şu wagt. Kovsalalı. O sağlalı. Yani o Putin'in doğalı bir güçten kaçışmağına garaşıp görürler. Bilýärler yalandan ova gatnaşyk eden bolýar zatlar görünüp dur. Onun ýaly bir çözuş nemesi bolsa başına hasam ul belany alır. Bu bir nemedir ýa-ni çözsa diýär-de varsaýymsal bir soru. Varsaýymsal soralara varsaýymsal jogaplar berilýär. Göktepe'ni uğraşım diyalek uğramalı olursunuz. Onun ýaly ýagdaý orsun indi başga bir ýere. Hawa hövesi bolmazmy kan diýen bundan soň. Orsun hövesi gyryldy. Ya 6 aýdan bäri uruş dowam edýär, 6 aýdan bäri On mun- 10 000 adamyň ýaşaýan bir şäherçesi bar diýär Solidar diýip ýa-ni sol duz işler Kän, çıkarýan. o O duz kän. arasaly ýa-ni näme. Bir fabriň bar ýerde şo fabrikde işleýänler ýaşaýan olmaly kiçijek ýer. Ýine 6 aýdan bäri diňe şo ýeri aldylar. Şu wagta çelle. Olama o Onu da ollal. Onu dol däl o entegem uruş gidip dur. Duran olmaly. Şeylerek günlük 500-600 adam ýitiripdir diýe soňky bir hepden içindäki uruşunda şo taýyn nemetmek üçin. Ýöne ýitiren ýerler bar da. O Kharkiv nemeler var. Kherson var. O taraplar var. Ukrainlar hem ýene ulu bir hüjüme taýinlik görýärler. Aýdyşlaryna görä fevralyň soňlaryna dogry ulu bir hüjüme geçip biler diýe. Öňküler ýaly. Şöýlerek. Hawa sapara zeytun ağacını bizde yetiştirip bolurmu diýip soraýar. Yok demedi. Gargala taraplarında Gargala var. tarapta badır. O yekilyer. Yani subtropik yer var da Türkmenistan'ın şu gargala töwereklerini. Dağların arası. O zeytin yetişýär şu taýda. O Yekeler. Piste de var. O giden ulu bizim bir neme miweçilik nememiz vardı o taýda. Tohumçuluk, miweçilik. Şodan bir etdiler de. Bular ýanky hemme dadyň düýüni guradyp görler. Ödüm ben Sovet döwründe de Soyuz ne demedi, Tomlik dip bad neme. Yani halkara demedi. Döwlet ara ýene Şo taýda wady, Gorjogda wady. Babaramyň gapdalyna. Ya Babaraplar geçen onu guratyndylar. Ulan ýanky edilen zatlary östürme eýlede dursun. Ýok edýärler de. Oh. Başka soru. O beýlek nemelerde tersine Türkmenistanyň taarja oýunlary tohumly daýlan bolsalar Kırgızlarda, Täjiklerde, Kazaklarda da geçendir Gisarski dip nemeler vardı. 210 ýaş kile bir goýunyň neme sığır ýalak goýunlary vardy.
Şoň tohumny gitdigiçe gelişdirýärler. Yani Türkmenler tohumuna palta palýarlar da bu milletine. Bawarap nemesi sindrom gaty giňişi ýaratdyr. Hmm. O Türkmeniň adyny ütgedämeseňiz bu Türkmeni tutorýarlar bular. Ya da şu Türkmeni Bağ Araplara bermeli sapara. O Hemmesine arkasyna ýükläp demeden çykaryp hemmesine götürmeli. bilelikde. Dubai we Woriýadyň gidin şo taýyk diýip. Ya Katar'a ya Dubai. Ýa. Ya Kuveyt. Şu Arap yurtlarını reklamasını nemettiler özel vaktinde sapara. Şu Araplaşıp nemedilen olmalı da şu zatlar. Sonra Nemelerim çoğun ben diye yaptılarım şunlarla. iyilleşimiz yazıptır. Dengi deyilen sözün özü tenge sözünden gelip döreyer diye. Mümkün. O bu da atılan nemeleri o dilçilere, sözçülere, näme diýilýär şolary? Lingvist. Lingvistler var, onun tarihçiler var, ne şolar bilen nemetmesen biz yani sizden kän bilemiz ok bu zatlary. O Türkmenistan'ın ilatynyň saglygaty pes we akylly doktorlar hem ýok diýen ýaly meselem Türkmenistanyň hemme ýerinden göz operasiýasy üçin lewaga gelýärmişler. Öwrenmek üçin daşyndan doktor çağırma mejbur bolarsyň. Ýok, doktor çağırıp doktory doktor bolmady adam doktor etjek bolup däme onun ýaşlary ýetişdirbermeli. Ana bizim Türkmenistan'da şu Glazno Institut o Saýudyň içinde en gowy institutlaryň biridir. O ýeke Türkmenistan'dan näl Özbekistan'dan İran'dan gelip göz operasyasy edilýär bizim döwürlerimizde şondalar. Güýçli göz nemelerimiz bardyr. Bawara sindromynyň baran ýeri ýöne şart ogulaýmaly diýendirler. Hemme zadyň kökü bilen. Bu da atlan ýadyp bolýanny, neme diýänni bulan düşünme nemesi mümkün näle. Yani beyin nemesi alan o. Soň neme de doktor ýetişdirmek kıyın nemedir. Onda daşary ýurtda ýetişenler var, olar ine çağırıp bilseňiz diýeli. Sebäbi olaram Türkmenistanyň o ilatyny gören wagty hopuk ýalar. Şey diýerler sapara. O ýanky aeroportdan girende o iýni aýdarýaly diýerler-de. Şol ýanky Türkmeniň şu näme migrasiýa diýdik bu adyny. Olaň o taýda näme ýadyna bilemok bolun ýöne. Şolar garşylýan bolsa, ýani mollum boljak bolup neme diýen daşary ýurtlyň barmy? Şu aeroportdan iýne dolanyp gider. Migrasiýadan geçmeli diýe. Migrasiýadan geçirmeýändir diýip. Güzel. Yüzü şo bolsa sırtyny aýlap bolar. Şonun ýaly diňe doktor däl hemme. Hemme neme. Ol ýanky Türkmenistanyň statistikasyna seredip ýanky milisiýaň sanyna seredip hem şo taýda şirketdaşlar daşary ýurtly investisiýa ýatyrjak adam çykmaz. Ýöne milisiýaň ýöne sanyny öreňde. Ýüzüni öreňde düýünden ol ýanky ýeteri bildal ýygyny bu sorsun. Iyleşler başka soru ýokmy? Toraýaly kemine başga soru ýok bolsa bu diläp alyp soru jogap bermede bir aňsat işler kemine. Ýok. Yo soramak sapara aslında kıyın neme zatdır. Soralar dürlü bolup bilýär. Biziň ildeşlerimiz sora beren wagty bir zady bilmek üçin sora berýär. Yani temany gozgamak üçin sora berip bolýar.
ya da ideologik nemede bilge dayanmayan soralar berip bolýar. Bizimkiler bilge dayanýan o soralar berýär. Hmm. Ýa-ni Google'dan hem gözläp bolýar köp satlary. Demeler genel bilgi diýär. Bolýar kemine onu jemläýeli işler. O, indi bu ýyl nähil netijelere garaşýar diýär biz. O. Size bağlı. Evet. Siz näme garaşýaňyz? Şey, yatsak bolsaňyz, o netijeden yatanın neticesi olur. Başka nemesi yok bu. Hmm. O tapara agadan doğrudan yılcak yerde oturuyor. Arkanda ot yanıttı. Ben gazımam düşen o elektriğim kedilen o. Hmm. Ben kovruğum o. O. Netije biz garaşamzok ýyleşler ýa. O. Siz garaşýaňyzmy kandyp pikir edip berýärsiz bize? O size gerek bolsa, gerek olmasa sizi zor edip bağışlayacak bolup görün adam. Hmm. O doğru işe diýendirýdim ok mene. Hmm. O yer su o berjek diýilse de o haridarym ýok. Ne yerli hökümetlere haridar tapmadyk. Yerine beriyat nemeden o nemedelýär. Ýok. O tidi tayaklap o hususi şahsi yereýiçiligini geçirecek bolsak bize kıyın olur. O sizde islek olmalı. O şu islegim görümdü. Evet. Onda sapara o jemlesem bor aslında ente Bolýar. biraz wagtymyzam bar ýöne. Bugunlukça jemläli. Yani iki kişi bolup soraw jogap nähil gider bundan soň. Durup görbereriz. Bolýandy sapara ýyleşler sag bolun. Bolýar sag bolun. Sağlıkda görüşelim.